bugünkü efiri Varşava'dan Varşava şehrinden arkamdaki OBS'nin Demokratik ofisinin önüne getiriyor. Şu benim berde OBS bilen uyuşturmalı iki polka oluru da ayttık. Hemme daday olurum şu atlardan havarlıklarını ilerleyenliklerini getirdiler. Men şu faydalar esasında bundan bir heptiyorum. Bunları yeni de bir sefer gelip bunlar mail yazmamı haşt ettiler. Mail hem yazdım. IT konstitüsyon maddeleri, faydalar kodeksinin maddelerini, koyduğunu, şu an faydalarının bir kanununu, az genişten ya da dün Allah'ın rahim kanalına alarak geçti. Sol zatları biz bunları da getirdik. Demokratik İnstitutunun önünde duruz. OBS'nin, Avrupa'nın Hukukluk ve Hizmetleşik Kurumu'nun ofisinin önünde duruz. Dem için biz bunun önüne geliyoruz. Onun esas seyahat vatandaşlar Türkmenistan'da da bulurdu. Aşkabat'ta stat kvartirası var, ofisleri var. Bunlar şu faydaların geçilişini ödevçilik etmeli, ödevleri finçi uğratmalı. Elbette sonki faydaları da finçileri uğratmadılar. Biz halk hükmüne, halk olup suları yalak bir faydalarda sularının birazcık koşulmakta misliye halkara kurumalarının finçilerini uğradık. Şu faydaların az demokratik ve dünyevi iadede geçmemiz diye. Yani padişahlık hükmünü derler. Çünkü Türkmenistan'da biliyeniz emmedat kadagan Türkmenistan hükümetinin elindeki mümkünçülükler gatı uluy. Televizyon var, Türkmenistan'ın milli hazinesi var elinde. Hem strukturlar elinde. Agitatsiyaları özlerini ankat ulantılayalar. Suatların birazcık belki dalaşkerlerin önünde de denglik olmağı için Floriyalık öz ardımını getiriyor. Şimdi vatandaşlar, men şuun birazcık menin hem öz dalaşkerlik hükmünü veren kandidaturam hükmünü istem koysam da onu beşke saytsak. Efir gatı uzak olmaz. 10 minuttan geçmedi deyip saklayan. Vatandaşlar, Türkmenistan hükümetinde şu an çılsırın yadaydı ve gıstağlı yadaydı bir kanun yadaydı faydalar geçiriliktir. Şu faydaların kanunu esasına terettik, konstitüsya terettik. Konstitüsyanın esasında da bulan özleri hem dalışkerliklerini koyup bilen oklar. Çünkü 30 günden gıyska vaadin içinde hem ilan ediliyor hem faydalar geçiriliyor. Yani 30 gün alanına yapılmalı aslına teretsen. Yani bu datlara terediyen kim on zaman yani konstitüsyanı, kanunları gerek vaati ulanıp gerek gel vaatan polka galır koyacak olsan o kanunu, konstitüsya boyunca hareket ettiğinden bölgeden ol. Yani kanunlara göre hareket etken olma için senin her vaat etmen gerek. Her vaat Floryal'ın yani kanunları verza etmeli. Neticede vatandaşlar ben ne için şu kandidaturamı koydum? Benim indi şu Türkmenistan hükümetimizin, devletimizin Türkmenistan'ın bir rahat hükmünü Demirgadık Karayel devletleri bilen dengeçtirmemiz lazım vatandaşlar. Şunu hiç kimemiz lazım. Onun için şu faydaları öz dalaşkerliğini koştum. Eğer konstitüsyanın 69. madde esasında 40 yaşını yaşan olmalı diyen olsa 40 yaşından var. Türkmen dilini bilen diye Türkmen dilinden bilir. Yukarı bilim diplomadan var. Ol şartlarına yerine getiriyor. Onun nasıl Türkmenistan'da hem işçilik yaşayan, hem işçilik yaşayan çok fayda.
Häzirem meň propiskamyz Türkmenistan hökümetinde başga ýerde däl, başga ýere propiska girendir. Ýa-da raýatlykdan çykandyk. Şonuň üçin ol şertlerin hemmesini bir ýerine ýetirýär bolýar. Çünki 10 ýaşlyň dowamynda da Türkmenistan içinde ýaşap gören bir raýatlyk biz öz dalaşgärligimizi goýduk. Ýöne watandaşlar elbette kanunlara hormat goýlanok. Şonuň üçin biz Floriali Warşawadaky demokratik hukuk goraýjy organizasiýalaryň üstünden Ýewropa Hukukçylyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň üstünden olaryň adadyk elatmany isleýär, olaryň adadyk Florial taýlawlarda da işçilik görkezmekler üçin şulara da gelip raýatlarymyzyň adyndan, siziň adyňyzdan men hem şulara ýetdim, şulara aýtdym. İnşallah yani saýlawlardan elbette kimin häzirden ýeňiji boljagy belli, azdakyny hemmek üçin. Ýöne bu kanuny esasda dälle bir kanun ýagdaýda bolanlygy üçin bizim her birimiziň raýatlaryna munda jogapkärçiligi bar watandaşlar. Her birimiziň raýatlarymyzyň öňünde jogapkärçiligimiz bar, raýatlyk borjumuz bar. Olam gelecek nesillere bu ýa-da gelecek koymak. Eger şonu etmesek bize hasap sorarlar inniki ýaşlarymyz, inniki nesiliň ýaşlary bizden hasap sorarlar. Näme üçin etmediňiz, näme üçin görüşmediňiz diýerler. Şonuň üçin garada durmalylar, aktivlik görkezmeli, işçilik görkezmeli. Türkmenistan hökümetiň eger adalatly saýlaw geçirdim diýjek bolsa, onu diýerler. Ýöne iş ýüzünde görkezip bilmezler. Ýöne iş ýüzünde de görkezmek isleýän bolsalar, raýatlarymyň içinden hem ýol dalaşgärlerini goýun, aktivlik görkezýän, işçilik görkezýän, şol şertlere, ýa-ki aýdylan konstitusiýa şertlerine gawat gelen illeşleri kandidaturasyny kabul etmäge borçly watandaşlar. Türkmenistan hökümetine aýdaly dalaşgärligimiz kabul edildi, aýdaly kandidaturamız kabul edildi we näme edersin? İlkinji etjek atlamynyň biri watandaşlar. İlkinji etjek atlamynyň biri söz azatlygyny bermek adamlara. Çünki şonu meseleleri ortadan aýryp bolýar. Şu wagt Türkmenistanyň problemleri dağdan aşdy. Hatta gülkü ýagdaýa geldi-de hökümetimiziň edip görüp gadagançylyklary, bir kanunçylyklary, üniversite mahkanyň reňkiniň gara bolmagyna çenli alar berilýän ýurdu-da o derece gülkü ýagdaýa geldi. Şonuň üçin şu zatlaryň öňüni almak üçin ýaş nesillere Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň aýdyşýaly ýaş nesillere goýjak diýdi, ýol berjek diýdi. Eger ýol berýän bolsa, hakykatdan ýol bermeli. Ýöne sözde bolmalylar. Şonuň üçin söz azatlygyny bermeli we ýaşlarymyzyň içimizde daşary ýurtlarda, Ýewropalarda bilim alyp gören illeşlerimiziň içinde şularyň hassa işçilik görkezip siýasata aktiv goşulmagyny üçin etmeli. Şolaryň içinden ökülerini saýlap seçip şolary deputatlyga, belki kadrlary jemläp Türkmenistana ýygyna dolanarýaly mümkinçilik göretmeli watandaşlar. Şonu öğretmesek Türkmenistany bilimli adamlar öňe ben şoňadan ýan bilimli adamlara ýol açmaly, bilimli adamlara ýol açman, tanış biliş, garnaş, oğlun ýa-da dowan garnaşyň bir ýola ýöresek, naşy wagt ýagdaýa gelýär, ýurtduk ýagdaýa gelýär, ýurdumyzdan hiç asan ötmeýär. Telewiziýalary soňkudylyk synlaýan, telewiziýada nähili görüň görýärler watandaşlar. Geçen ýyla garanynda 10 götürüm, 20 götürüm, 30 götürüm ötüşlerden görüň edýärler. Ol görkezilýän yalan maglumat, statistikalar onun bir hiç bir ähmiýeti ýok watandaşlar. Çünki eger siz statistikalar esasında Türkmenistanyň öňüni görkezmek isleýän bolsaňyz siz onu inflyasiýalamaýdyň. Yani Türkmenistanda näçe prosent inflyasiýa gidip dur. Yani senin geçen ýyla garanynda 10 götürüm ötüş görkezeniň hiç ilmanyňy ýok. Eger
inflyasiya ya da önümçülüğün gymmatyna göre, import eksporta göre deňemejek bolsaň, geçen ýyla garanyň ya da geçen ýyla garanyňda 30 göterim ýokaryp ösende onuň peýdasy ýok. Çünki inflyasiya diýilen zat Türkmenistanda 500-600 göterimlerde geçip ýör. Yani olam dollaryň esasynda. Çünki her bir ýurt, her bir döwlet dollara bagly, dollara haritlar gelýär. Olarman Türkmenistanda ýokarlanmagy we az haritlarynyň bahalarynyň galmagy adamlaryň awtomatik ýagdaýda aýlyklarynyň eremegine getirdi. Yani adamların alım gücü peselli. Ana şu zatlar iqtisadi taýdanyň reformalar geçirip Türkmenistan'ı östürip bolýar. Indi şu iqtisadi taýdan östürmek üçin näme edip bolýar watandaşlar? Onun esasy täýäpi Türkmenistan'a adalet bolmaly. Eger Türkmenistan'a adalet strukturasy dogry işlemese, onda näme bolýar? Onda investisiýa da gelmeýär Türkmenistan'a, maýadarlarym gelmeýär. Türkmenistan bilen iş çalışmak isteyen taşeron kampanyalarım bolmaya, çünkü bulatlan köpde şertnamalar esasında edilýär. Bu şertnamaları menim özüm import export hünärmeni hukmunda aýdyp biljek täwir tejribelerim. Başar aýdaly bir Gruziya döwleti bilen bir şertnama baglaşjak bolýaňyz. Olar näme diýär? Bizim döwletimiz ýapyk diýär. Bizim döwletimiz zakryty strana diýär. Yani men eger etikuni hakim aljak bolsam, birden düşünşmezlik bolsa, men sizin döwletiňizde barawan bilen mok, suwda da ýetup bilen mok diýär. Ben siz bilen näde işleşeýin niýe? Şonuň üçin hani telewiziýada telekeçiler bolýar, eksportyň öňüni açjak bolýar, zat diýilýär, o zatlar diňe söz alýar. Çünki hiç kim biz bilen şertnama oturmak isleýän. Hakykatdan hem iqtisady taýdan öňe ötmek isleýän bolsaňyz ilki bilen bir sözlü bolmaly, ekrandan bir zat görläp, arkadan başga bir zat görlenmeliler, başga işler etmeliler. Gadagançylygyň ýurduny öwürmeliler, has demokratik döwlet öwürmeli. We şonuň esasynda da has ýeti ýaşlarymyzy, dekinli ýaşlarymyzyň ýurdu ýzyna dolanmagyny düşünetmeli. Bizde oly şu wagt tersine ýurdun içinden daşyna beýin üçin emele gerek. Yani ýaşlarymyz Türkmenistan'a barmak, dolanmak, okumak, işlemek anarda dursun. Inni mümkünçülüğün tapsa hemmeti öz geleceğini Avrupalarda, Amerika'da, başka devletlerde gözleýärler. Şonuň öňüni hökman aljagymyzy inanýan, eger has demokratik saýlawlar geçirilip, ýaşlara hakykatdan hem ýol berilse. Vatandaşlar, OBS'nin öňünde demokratik organizasiya, demokratik institutynyň öňünde şu wagt şu nemäni geçirip durs, bulary da ýetirdik. Türkmenistanaky bolýan gysgaly we bir kanun geçirilen saýlawyň bardygyny, şonuň öňüne almalygyny habarlary bar. Meclis söýlenen haýsy konstitusiýon maddalary, haýsy kanun maddalary türlüýany aýtdym. Odatlarım meclisde yetirildi. Şonuň üçin vatandaşlar Warşawa birazcık daşta öwrümem ketip görkedeýin de vatandaşlar. Netip bolsa Türkmenistany hemmemiz bilelikde ösdürelim. Hemmemiz diňe bilelikde edip biles vatandaşlar muny diňe bir adamyň edip biljek zady däl. Bir adamyň iş edip bilmeýänli Türkmen Washington hökümeten görkezdi. Şu wagtda Gurbanoglu Berdimuhammed hökümeten görkezdi. Yine öňkü ýalňyşlyklar gaýtalap dowam edip durlar. Yine de oğlu Serdar'a geçirip onun üstü bilen yine bir adam esasly ýurt dolandyrjak bolýarlar vatandaşlar. Şonuň üçin meniň size neçe kaýşdym. Agda bir bolalyň. Biram 12-nji martda saýlawlara gatnaşamyzda şular ýalyrak bir kiçirak Türkmenistanyň hökümetiniň alyp barýan siýasatyna nägelik bildirmek hökmünde hemmeňizden neçe kaýşdym. Eger gatnaşsaňyz şular ýalyp taxtya börüp diýär. Şunu geyip saýlawlara gatnaşmagyňyzy isleýär. Çünki
Bol näýlelik hökmünde bolsun. Her bir Türkmenistanly saylowa gidenne şu wagtky hökümetiň alyp barýan gysgaly saylowlaryna näýlelik hökmünde kellesine şular ýaly börük geýmegini we börük bilen gatnaşmagyny haýyş edýär. Börük bilen gatnaşyp Türkmenistanyň bolmanyna alyp barýan şu wagtky siýasatyny bir näýlelik bir protest hökmünde bildirmek bilen diýär. Kolum bilen opozisiýa nemesi bolsun ýa-da halkymyzyň näýleligini bolmanyna parahatçylykly ýagdaýda görkezýäni bilsinler. Nesip bolsa sağlıkta görüşelim vatandaşlar. Menin aýtjaklarym şular we nesip bolsa wagtda has giňişleýin eger dalaşgärler kabul edilsek o hozurluğuna sağlık ministerliğine, sağlık ulugumuna ve belki adalet ulugumuna, parlament ulugumuna nähili işler edilmeli, o zatlarımızdan aydar. İň bolmanyna biziň etjek işlemleri Türkmenistan hökümeti bize mümkinçilik bermeseler özleri etsinler maksadyna, maniýetinde. Netip bolsa getirer. Onda sağ olun, sağlıkta görüşelim vatandaşlar. Yine urgadak hemmeňize Warşawadan falan ilişdirmek käwir tesirleri elbette gösterilýän. Diňe öňe hemmeňize diýip sağ bolun, minnettar Züleyha Bekiwa. Minnettar sağ bolun. Biram TikTok'ta, Facebook'ta şular ýaly näme geçirdik vatandaşlar. Şu wagtky Serdar Berdimuhammedow bilen beýleki dalaşgar Agajan Beýmuradowyň öz arasyndaky ilkinji öýlan edilenler hökmünde ikisinden haýsyny saýlarsyňyz diýip bir wetgaça anketa goýduk TikTok hasabynda, türkmençilik hasabynda. Ýerim sesiňizi beriň vatandaşlar. Eýýämden şu wagtdan 80 ötürüm öňde bar ýa. 17-16 ötürümüm Serdar Berdimuhammedow berdiler. Oy Türkmenistan halky hökümetten görsün, halkymyzdan görsün, netijesinde toğsun näçe ötürüm Serdar Berdimuhammedow saýlandy etmesinler. Şulatlaryň öňüni almak hemmämiziň elimizde, iň bolmanyna paş etmek elimizde. Ýa şonda sag bolun, saglypda görüşelim. Sag oturun.